Salam türkmen halkym. Matam gününe menem goşulmak isleýän. Türkmen ildeşlerimiziň bu gün, ýagny 29-njy iýuly matam güni ölenleriň ýatlama güni diýip yglan etdiler. Menem şony kabul edýän we goşulýan. Ildeşlerim, türkmen raýatlary, sizem şu gününe kabul edip we goşulmagyňyzy isleýän. Ölüp ölüp we ýitip giden ildeşlerimiziň ildeşlerimizi ýatlap, bu günki günümizi onlara bagyşlamak isleýän. Ölen watandaşlarymyzyň yzynda galanlaryna, maşgalalaryna başsaglygyny dileýän. Şu ýylyň mart aýynda yzly-yzyna Türkiýe döwletinde ýogalan 50 sany mert ýigitlerimiziň güni. Ondan başga näçe kesel bolup watanymyza dönüp bilmän ýogalan ildeşlerimiziň güni bu gün. Türkmenistanda 27-nji aprelde tebigy harasatdan wefat eden ildeşlerimiziň güni. Wirusdan ýogalan ildeşlerimiz, türmelerde ýatyp we ýitip ýitip giden, ölüp giden ildeşlerimiz, Watan gullugy borjuna giden we yzyna gaýdyp gelmän şo taýda ýogalan juwan ýigitlerimiziň güni. Olaryň ýatan ýerleri ýagty, jaýlary jennetden bolsun! Ýüreklerimizde baky galar. Ýakynlaryna we hossarlaryna sabyr dileýän. Aramyz näçe uzak bolsa-da, ýüreklerimiz siziň bilen. Ýatdan çykarmadyk we çykarmarys.